Biz bu gitti. Kon giyir ya kadr. Bak bir kadr. Başlayalım. Yaxşı bilen sizi güldüren Alada Tayf. Sen näme diýip gürledin? Yaxşı sen sözüňe ananyp sen bilen işläp başladın. Yaşlığın var ha, benim toyda da uşyadı. Peki. Yönü bir gün Yaşlı Elis Production'da men Turan'a saçma ordan. Turan aydım çamur kitleyin bu adı. Yung parık bağırdı onu yönüm. Yine şoňa saçma ordan ol Yaşlı girdi. Onun Yaşlı girdi karanlaşık ayet kol. Ağam bölüm töleyen näme çıkýan orada Turan'a birje aýny da aýtdy. Benim şu paltonu etip berdim, Yaşlı paltolu gelýär. Aýdym. Onun o paltona indi ona bana bakar koşaydı. Onun şona aytıp berdim, Yaşlı içi kırlı da ağam düşürüldü ya benim. Düşürüver dedim arkayına. Yok ödüngüm düştü ya diyor. Ödüngüm. Şu ayıp berişin yani düşüp bilecek mi? Polyara Yaşlı iyicim kene diyor. Yok düştük oğlum yani. Sonra beni ödüm ayıttım. Yaşlı ben yadiyandır mıydım? Doğru ben tiyatroları yadiyandım da ben. Onun yazdım ol Yaşlı nemi videomu vardır başlık oynayan ama Tuvarek'ta gelip onun ben vaditelim oluyordu. Şunu yazıp Yaşlı'ya verdim ya düşürdük kon. Onun son palçı gitti. Palçın birinci oyunu gitti. Şunu gitti. Şundan bir kere bir den gitti de şu neymi de ne men vardım Yaşlı'ya ne olmayan yanım gelip adat ne şunu bir tek şu burani dottan bir den gitti de şunu. Şol anekdota aýtdyň hala. Kapelaşdy şol. Şu kapelaşdy. Yani diýjek bolýanym sen birazjyk rus, rap, toýlar şonu ýaly tarap bar ya, gönmel türkmen toýlaryny kän alyp barar. Yo, beki men o wagtlar eýem türkmen toýun polun içine giren. Şeýle. Awa. Yine de köp kişide 5 ýyllyk öň kolan arada yok. Soňky 3-üniň içinde meniň %80 toýlum türkmen toýlar, gap toýlar. Şu näçe ara türkmenjede pes diýerim. Kapı toyları diyen mi? Näçe dil bilýän? Arasy 3 dille urulayan, ene dilimde başka. Arasy Ors, Türkmen, İngilisi, Suwşen ýaly gürleýän, ýazýan, düşünürýän. Ors, Türk, Türkmen. Yok İngiliz. Ors, Türk, İngiliz. Galanam Xitay, adaç. Salam telik. Onu menem bilýän. Aziýada da bilýän, kola show sowdum. Sowdum. Şonu sesin gırlık gidi yani İngilizce gürläp yenedim. Kola bilen kontrakt edip etdim ya Aziýada da. Yok kola men Polymex'ini işleşýärdim, alyp barçdym onu. Onun Polymex kola, aýda kola, şo Coca-Cola Aziýada geçiriljek döwri Coca-Cola diýe siziň şu Türkmenistanyň 3 dille bilýän bam diýe. Polymex'im srazu göz men hödürle. Göni. Alada Tayf diye, onun şolar mağazaň edi. Uşo Coca-Cola Türkden mağazaň eledi. Hakikaten gowy döwler. Gowy işte şol. Men bir käwat bir ýatly ýa-ni gowy miner ol. O 17-nji ýyl ýalpyrlap duran ýurdumyz bir dünýä tanadan bir ýyldan beri ol. Da o ýyldan beri ol hakykatda. Men şol rolik düşürüp berdim onu, şonu gördüm lan seni. To men ýygynan gidýände, ýöredip gidýände, ýatmady ýatjam. O sesin gırlyk gidip edip İngilizce öyle bir alatmaýmy diýen. Oma sen birazjyk orsrak toýlar. O ana şo wagt orsaktym men. Şo diýen, şonun ýani kän türkmen toýlary. Şo wagt orsaktym. Toýa açan başladym. Beki 10 ýyl petinden bolandyr. Birinji toýa baran, birinji toýuň ýadyma düşýär. Ýadyma düşýär. Oğlum näme toýdy? Sünnet toýdy. Şondan bir toň gitdim de. Şu toýga berýän-de ýadyýarlyk. Şu meni hep çağırdılar kadi otur. Sünnet toýdy näme? Yo, sünnet toýmy. Türkmen sen pes. Onun goşgaýşymdadım, onun bir pesi. Ýöne goşgaýtdyň sünnet toýdy. Birine bir yerde goş kokadym, o gadi etdim, bir jurnalda şonu ýöwrenip ýatyp, onun sapyny bilaýdy. Onu ýöne, şonu bekmen bir düşündüm. Edilwer bir saatdan soň esen tanış bolup başladım. Balen diýişim. Ana men diýişme hat etdim bar eken şonu. Şonu özüm açyp. O men aýtdym, bolly mendi. Diýişme hat etdim, başoňdan men gidernidim. Şu senaryo yazmak, ýenetmek, şu okuýgyň haçan özüňde ha mende badyr diýip näme? Birinji
ssenariy yazma okuyum, bilen yazmışa Türk mektepde okuyakan. Onun şonu bir kıytacık taknalar edemdi. Klasın arasına bir skeçler olyadı. Ondan soň doğru maydin kakam ejemek men artist olacak diye ka ejemek ama dedi yok sen diplomat ol İngilizce urle yani benim şon yer neme diye yöne birinci men ssenariy yazış nemem açan Türkmenistan'ın atın artisti Devlet Berdiyev. Devlet Berdiyev şol men birinci ssenariy şoňa beremde ol aýtdy. Eden ýa diýdi. Ondan ikinci yana muşa yağış doğal yağışı belli de yazışını. Hayfa kucağı oturdun. Türkmen. Men yokulum değil, yok. Türk mektep. Men yürütü orta menk. Yürütü orta. Kursum diye düşünmeliler. Keveri kurs diye düşünüyor. Kurs değil, 3-4 aylık. Mektep, 4 yıl mektep. Yaşı bilen birinci videon şol palto da ha. Palto. Şu palton gördüm ha. Gördüm de yani. Dedim. Avat neymişler? Yaşım geldi dedim. Yemek dedi. Bu dedim. Bir hili geliştirmeyeceğim oldu. Emmek sen şeyle kabul edenler. Terit keveri kendimi karnıştım. Maça tüydün ağında karnıştım. Meçini can edip. Ada sen düştün mü acı onu? Niye başka çalay diye. Bir yere keveri eden. Ay ada böyle öyle yolun onu. Sen de yok da gelişiyor yok diye. Şu geliştirmedik kendi oldu. İnni şu ada o inni başkaça. İnni şu ada terede oklasak. Senin yaşıdan öň toýa gidip ýörsiň, onun öň toýlar alyp baryp ýörsiň. Özüň şu sungat sistemada awraly pasaplar. Alias şey diýip ýa. Ýaşdenden soň başlat diýär. Indi şu wagt ýaşy bilen işleş başladyň bolýan. Şeýle terede oklak gördük. Sen ýaşyny galdyrdyňmy? Ya ýaşdyny. Galdyrdyňmy däl awray ha. Şu soru men ona niye çekişten içtim de bir kalan ya niye çekişten TikTok'ta imodo şon ýa-da da. Ýaşy meni senarist rejissör hükmünde tanıttı. Menin videolum, menin yana scenaryom ýaşyny hasam etdirýän. Galdyrdy diýen mok nollan. Yok ýaşyň awray öňüm güýçli ýaşy goşunyp men videolum, menin awray nemedim, scenaryom onuň awraýyny hasam eter götürdü. Ýaşyň ödem aýtdy, adat sen men stilimi ütkötdüň diýip. Sebäbi men ýaşy aýtdym, ýaşy birinjine bir obrazda durmalydym. Bir obrazda çykmaly, her kili obraz diýerler, bir gün göýekden, bir gün aňyrdan, eýleden, beýleden alalyydym. Onuň görýänsiňe, belki hemme videolar ütköşükdir birini, menden video ýokdur. Onuň şu ýaşy onu kabul etdi. Ýaşa ulokan sawurdan aýtýan adam ol kabul etdi, men ýaşy, men seni köp bilýän diýmedi. Buna şunu şey görýän deme, o bolly. Dogly maňa erkinlik berdi. Onuň kapyrışdyk. Aman geldi, aman ene geldi. Bir jedek aman gelende var, men şol haýat suwadyr, suwun reklamady var. Şonu men Murat bilen ýanmaly, şu Murat bilen oynamaly. Ýaşy maňa aýdýam, aman ile Murat bolnok, aman ile kim aman? Aýny plany düşündirdi, ýaşy adam. Ýaşy nire, durov diýenni. Yo, ene şun gelýär. Ine şol bokurdakda düşdi. Gelýär aman ile uladım, yüzüm ağır, vay. Ine öýlem ýaşama diýen halipamdyr, näçiliň artistidir, vay. Ine näme etjek? Sen scenaryda başga görünüp dur, başga bir oýnap otur. Bolýa oýnýar, hiç men gawatdym ýok. Ahyryn çydamadım, bunu sen rejissör diýen, ýa-da diýen. Ýaşa öwrenýän, ýaşka öwrenýän. Ahyryn ýamanyň şey ýoş bilen Ağam zannedip şunu şeydi bana ayarlaydım bolýan ki buradan keldi alıp da gumuňy çoğuydum. Aýtdy ağzına soğulan ýa otur durmady diýdi ol. Boldy diýen de şeydiň diýip gitdi onuň beýletdi. Indi bu başgaça. Öwrenşik gitdiň şey. Indi bu başgaça. Indi şu wagt toýda da bar ýa-ma. Mesela şuňa köpçüligi bar ýa. Seninni alada taýp diýip tanaýarlarmy, ýaşyň ýanyna diýip tanaýarlar. Doğru. Meni tamada şow meni tanıyanlar bar. Yönü ýangy diýişmeli. Ýaňy men hazmet tanıtdy meni başgaça bir formatda onu men açdy diýär. Edil meni açmala o meni açdy. Onuň şu wagtda
bölünü biri tamada showman, ada showman biri de yaşayan naka, biri hem de super bebek. Bebek. Super baba geler sen tek. O şunu şey dip tanıyarlar da. Ne erkin bırakıp tanıyar. Indi diyecek olan biz men köp yere baryan molin. Bunun için bekidäde da tip tanıyadı. Köp sen ha yaşın yanını görýärdim diýärdi ama meni. Ya. Yok Beki. O şon. Senin yolun Beki. Yo indi diyecek men sana senem tanımayan ha yaşın yanına däme diýerler mi diyecek bolýan. Ba, şon ýanlarym ba. Bir ýerde gördüm ayam teni. Goýja teretdi ýa-ni bir ýerde gördüm. Bir ýerde gördüm. Asoň ha di nime ýa-mo nime. Yo in goýslu şey etdi. In hadida. Gülüp içim gırlı rolu git barýakam. Sakladım. Sakladım. Berekella ada. Tawol, ona berekella. Yaman goýda oýnadym maňa tumulyn itdi. Men diye. Yaman Tawol edýän näme diýýärdi? Men başgasadan ine gidip barýarym ine bey. Ya men aradım kam. Men düşündüm ama men nire mağdum bunu nire men ay. Bolma şoňa gatdy güllümde mağdum bunu goýnadyň diýenim men dedi. Ay belki näme onum oynamak nesibimde bazı oynar nesip boldu. Ýöne bekme tabrat bilen. Men seni şu diňe ýaşaýan edi men seni telewizyon işleýän diýip tanýardym. Bir gedek Antalya var edin samolyotda duştuk ýadyňa düşýän. Şoň samolyot giýjä gal 8 saat. Ne etdiň ýok? Ýanmyş. Dağdan uçmalyk. Aha. Saat 4 uçmalyk bolýan 9 düşdük. Ha, o biredek bolla o. Awa senin Antalya yetişmeli. Bizem Germaniýa var ýa dogma. Ýadyňa düşenok. Niye dedi aeroportu mu tamam samolyotun içinde duştuk. Yo, ne yanlış şunu. Yani bir de bilen şu ýagda ýadyňa düşýärmi? Awa 10 bilýän. Oturan bilýän. Awa oturan. Antalya var ýadymda diýip. Men sen ýöne şol 2 milyon düşýärmi? 2 milyon düşürdi. Näme ýani? Pomidor burdan taýla. Şonum kän ýapdy ýadyr ýöne. Gowy şolam. Bazarmy? Bazar. Ýaman o. Şonum bolýarlar ýöne. Gato bolýarlar. Onuň şonu men sen işejiňe şoňa seretdim de. Men etdim. Telewizyon işe. Şol gowy çykdy ýöne. Şolam bir kere. Bir mimikalar tu gowy nime? Şolam maňy dot. Men şonu aňy doýup berdim. Şol men aňy doýup berdim. Onu ýaşam şonu düşüreldi. Ondan baýdaşdy üstüne hocam. Tamam. Ol gysgaça bir aňy dot bir nime bilen alýandyr. O ussa düşürüpdik ýadyňa. Ussa da ustoja ýadylan. Ha o ustoda da Afterski. Ussa afterski. Ol bir diýe de Ravşan Jamşuwda naşaraşy ýok. Ol teatr üçin ýadylan ne? Peki, şu Ravşan Jamşuwda ýalyp naşaraşy diýerler. Teatr üçin ýadylan atdy otada 6 kişi ussa wady. 6 ussa wady. Ýöne men şonu 2 etdim. Aslında 6 tane ussa wady. Ýöne var şonu sen ssenariýany sen ýazyňda. Indi menim ssenariýa ýazýan ýöne özüm üçin özüm düşürýän ýene diýen. Ýöne sen rejissörüm bolýan. Awa. Ýöne sen bir açyk operatorskiň montajyň pes. Awa. Näme üçin şunu diýen sebäbi ssenariýaňda men teňe soraw berdim da ene men montaj edip başlamda birinji kadrym näme bolmaly diýsem bolýar özüm bilýän gitdim. Peki, diňe onu diýär. Men var ya, diýip oturna. Men bir düşürýän in halamaýandadım montaj etmek. Men şoň üçin var operator diýen montaj edip bol onu men serejdirýän, onu şu ýerde ýetgeden ýerime bagorda şu ýerde bilýän. Abi şoň üçin men operatora gedek gelýär, men ýagdaýyny düşündirýän. Plan banan bolly näme başlamaly sen? Niýeden başlamaly sen? Onu operator goýan. Men var operator plan edip men onu diýip bilem. Hakikaten operator men düşün öýüne oýan. Tebe fantaziýa diýilen operatorda öýüne bolýar ol. Men ýa-da plan edip agam şey diýip operator käwat. Gun gözi şu nemesi haf goýar men. Taksi lorysam düşüp. La taksi lor düşdü. Men in goýan şu neme ýani birden ta. Guruşdyrmy onu birden ta. Şonu gowy düşündüm. Gatugul şonu. Düşünmedi ne gatugul düşdü o. Doğru bak ne otyrda. Super bebek nereden kelleň? Super bebek. Tamam, gelecekde bilemok bolyn Kliçka. Kime ýazat diýip super bebek bar diýip at goýarlar mı haýy? Ay öňe Zule de diýerler. O kudoşluk takna wady. Ýani şem. Teatrda oýnarlar. Şonu diýjek goýam gelecek ýaşlar sana kim anaday diýip. O super bebek bar diýip. Peki toýaç otyrna. Ulakan toý seriozny toýaç otyrna.
Bu başlap tutumlu toylardan baştan ya batı bat sotuyor anladan sağdan bebek kuruluyor. Doğru bebek, süper bebek. Hakikaten süper bebek inovasyonu. 3 yıl mının şopranında vardı. Onun şu kâveti de sen hayır kino mingrettin dedi. Tam salona mingret diyorlar biliyor musun salonu? Mine dedi yanlış yani salona mingret ne oldu? Salon diye başka tema, bu başka bir mevzu başka diye gidiyordu. Yönü ilmi dama bir arada olmadı. Ne için bir fantastik hani düşürüp bilemdi. Gelişen yok diye adam madde bir de geçme yok. Monyadat yok. Şu atedir men taşırda üykünü moktun üykün ya deyip adaptadan onu men Türkmençilik sakladım öyle. Beki Türkmençiliği men sakladım geliye. TV inşol teade tağımın nemesi ne diyeyim ki palov Türkmen palovuna bir zat başka zat goşyan birden bir açık ne kişmiş goşla yeni bir zat goşyan on başka çoğulayadır palov. Türkmen palovunu başka da nohut goşyan başka şoňa teredip men şonu etdim. Nihayet olarak fantastikan goşup Türkmen maskalan işine şeyden de bolmazak da dur yönü şonu bolsam nihayet fantaziya gider. Gitti kabul edildi. Prensip edilýär diýerler. Bize medip bilýär. Stereotip şonu neme deliydi. Bize mediyet. Bolly ediyet mediyet. İkinci şu an bizim yurdumuz tanılı şu an kahraman arkadaşlar terdarımız sanı ulama ünsveriyədir. Doğru değil mi? Üfye, inovasyon, teknolojiler. Şundan bir şolamada, şu bir goşunlanmada ne tanılgom mümkünçülük döredi. Şunu mümkünçülük döredim ki diyenle fantastik. Şu an kadimi Türkmen çöllü yaşayan Türkmenin şu binalarda yaşayıp şu dağıtları görüp oturan fantastika da gelişerler Türkmen'e deyip şu maksattan şu an finişti. Neferet bunun mesela için şon yazıp şon düşürmek fikrinde badım yadanim yok yazışı bilen işleş başladın da sen yankı işlen yazışı gollap sen senaryolan her kim sen bile uğradı deyip ondan başladı. Ondan aşağıda yazışın işleş başlamdan son özüme anam dörenden son men şoň üçü nemeden başlandı. Ne yazışın nemeden me iş yapıyorum 2 yarım yılla ana şol başına şol dörep başladı men özüme başta korkuyordum ki tebi öz başıma yetip olayam ka, neyin olaya ka, sen şu bilen de sen yatsan, yakşın, yerini yitirip oynayacağını bilen. Onun häzirden men başka bir yerine özledim. Men özledim oynayan, ne pikir ediyen ol, o da sen başrol özün almalı, üstün almalı. Onun men neydim, korkuyordum, benim başarı. Yönü özün dedim, yok. Hitler başarır, edersin deyip özledim, edip. Şu aman düşüyor. Aman şu 4 tane dost olumsan aman ingul dost men amanı ömdün öňe sürdüm. 4 dostun ulusa aman dedim de. Ne o da adam men üstüme alacak hem bebek men hem kakada men hem 4 dostan yok nemesi men orsam al dedim yok on amanı verin te aman gowul şey. Hem zat min kolyada bolon ok dedim. Orta olan nereden geldi? Orta olan hayır kim diye bir yerden gep ettir o. Şu orta olan şu sponsoru şu pul ver. Ya hiç gepler no. Nem oldu. Şon orta olan adat benim oynat mine dedi. Ümürte ipiyor. Sonra ettim yok. Ne için dostluk? Belki dostluk. Dostluk da onun. Ona bir onun mine ettim şu Türkmecenin goyuyunu dedim de. Ödül Türkmece. Goy şol. Niye şol kadar olur? Şu öğrenir Türkmenç guruluyat geliyor. Şoman. Mine üstüne ailenin fethiyal edip, ailenin fethiyal başka bir koyuyordu. Ben ailenin fethiyal edip üstüne koyup biliyordum. Başka bir fethiyal. Yok koydurmadım. Şunu prensipi koydurma şu gıdık kırolaya gaytam. Şun kâr ödülleri neticesi diye. Şu galiya söylediler. Aileler ulan kenzat şurayadın olin. Her kimde pikir geliyor da be aileler azadın ayalımı kaza deyip. Ken doğru. Size ayal mı? Söygülü mü? Söygüler o yanıyorlar madem. Yok, aileler hakikaten bir şeyden sulhmadan alıştı.
Biram sunuwatmy da edil ýagşýarlar. Sunuwat alışdy, onuň aýlanan gitgijek rolikler düşürüp başladı ki sonra gitti super BVG aýlar alan ve men şu aýlar bilýärdim, şonu aýlar oynamaly. Goýawer birini oynat, bir nemeni oynat diýdi, bir teatrdan bir güýçli artist al. Şonu ýok, bek oynar. Temada täzede. Artistim täze bolsun diýdi. Artist tema täzede. Häzir onu oynajak, onu ýok başgaça bolsun diýdi. Ýöne aýlaryň men oynajygyny bilýärdim. Ýöne sesi gatulýadykdy. Özüme düşürip oturka özüme bilýärdik. Onuň maýa ölegiliýi şoň setim nere? Maýa urursoň studioda azuşkeden ulýatdy. Niýe bidaýda? Ay, gatulýada şonda. Ýöne aýlar ýöne hereket o beri aýlar. Mimikan o. Şol ýa-ni inoplanitan motorun kakna. Kakam. Ataýyp Atamrat. No. Ataýyp Atamrat kakam. Şol erkim diye. "Wi sen kakam" demen ay berekeli. Nerem sen kakam? 40 kilon soň "Wi sen kakam" Nerem bilem o sen kakam. Agam. Şol kakamy şol Rowşan aýakka reklamada var. Ýa-ni şonda bir zeda kakamy düşürdi. Aslında başga ýere oynamaly. Ýa-da ödüm. Soň aýtdym, "Dursana" diýdim. Şikilleme. Şu şläpa eden kakam ýüze agyro. Şu gelşýä diýip onuň ol artistler kakam aýtdy. Kakam onu ýöne kakama öňürti. Ýalbarýan öýdi. Kaka. Gaýrat etmem, radio öğretsem. Näme bilýän o? Maňa akly öğretme diýme diýip haýat ýalbarýan, ejemem ýalbarýar beki. Atamra. Ejemem bar. Ejemem o super bägdi baýjam. Ejemem onu nimet bolýady, bolýa. Onuň şu taýdan kakam. Kablan edýän bolýar diýip kakaňy da näde öğretjek? Otursana diýdi, bolluga da. Ýöne kakam da haýat bolýar diýdi. Super bägdiden ikinji şeriýat. İkinji şeriýatdan ikinji bölüm şeriýat kakam dur maşyny dur. Kamera motor oynady. Niýe düşürýär? Düşünemok diýdi. Düşünme, şu düşünýär. Afoňyny beş düşüremedi, çıkmaly ne diýip bolýar? O janet ne? Geliştir däwedini. Hakikaten efektler ulanıyor. Hadlan indi şu var. Bol ne diýim? Girişdinmi? Gatu girişdi. Ýöne köp kişi bilen okşatyň kakandan. Yo, bilýän la hini bilmem. Men bilem okdum dogry. Yok la. Ýöne çıktı oýdum kaka donuny mutluny ol. Men eden emin başka ýurtda ýaşanmaý diýende. Eýdin kakam mı? Hisseriýetde kakam. Kakamyň sesini tanýarlar, öňü tananoklar, sesini tanýarlar. O näme sırlar dünýäde ne tep berip berýär. Näme şol kim şoň ady glany İstap berýär. O istap berýär. Kim şoň ady? Talik. Talik. Super bäwek näme many berjek bolýan, nire barýan şonu. Berjek bolýan sut näme? Super bäwek ýa-ni diýjim ýa-ni birinjine stereotipi döwjek bolumda, şol diýmen. Просто bir ortaň dilini aýtsam, zrelişi diýilýär, zrelişi bir. Owadan kartinka, bir gazaklyk waka, şuna bir berjek. Şonuň üstüne beki privileji äheňlerini gören bolsaň, şu arassaçlygy men hakykatdan şoňa üns berýän, şu mutrdan ýa, görendiňe baklaşkaly beňtine deňi. Men şu datdyry men hakykatdan ýigrenýän. Ana şu käwrýerden gidip barýan ogodan şu binalar, ogodan şu taýyny şeýdip baklaşkandan görýän men şoňa diýbaýdar ýaly, gaharyň geliş. Men şuna adamlary bir kere, şoň kelletinde de şuňa bardak diýip pikirlenýär, şu bolany okşap bek. İkinji şonu aýyrýan teňejeň ýaradı. Käşke diýen, turmuşda da şuňa ýaly, biziň mutur diýdi, öýüne ýagzady diýen, bir kıynatak diye kino edip planonu durmuş edip onna düýp manda çağalar häzir kenda terbiýeleji zatlar men berjek bolýan kenda men bellek goýan görýän atla metjek bolýan bir ýöne diýişiň ýaly bir zat bar şu wagtky çağalar androidni çağalar diýip men ýöne androidni bu wagt aýdyp berýän bu wagt häzir gıynan sagam diýen häzir sen çağa oglum planda etme diýip böwre diýen şoň aljagy 30%, 70% çağın inalya internetden. Bağışlamış üçün şu. Häzir kadama şoňa girdi şoňa. Onuň innädir men gazakal, durmuşda bolmaýan ady görüp gidip şoň üstünden
terbiyenem tokken men pikrimçe şol op alya ol gördü de onu. Men beni şu at olimpisk gara doktor men yaşayan yerimde çağalar neme diýär? Araftaja taklar oturup şu kinodan soň oladın mı hana? Ýeňse muzur diýär. Ýeňse şol bir kile hawa menden şey dip girdim de lifte girdim o. Bir saat şey dip eme dip tüýjem zıngdy da meni girdim de maňa seretdi de süper bäs kämedi metim çıkka inde onun kağıda seretdim de men bula nok diýdim. Ha o alle onun yetip barýa kapyny çıksa koturka. Ha süper bäs de şey de şol al ya diýdi. Etdim. Begen gittim de şu hakikaten şol. Plan netijem berdi. Netijem berdim. Şol şu aňyndan galy, şol galtynam. Şu bäwejigi zady kıyın näme goýmak? Kıyın. Bellek geçmeliler. Indi men operator bolan soň, özüm rejissor bolan soň, montajçy bolan soň, şoň hamyna girip şoň durmuşyny ýaşap görýän on. Buonçdami? Gonç barlyp. Buonç barly. Gonç barlyp. Kıyındır şoň, men bilýänler. Näme duýgular geçirýär? Ayılgans kıyın. Ayılgans gonçdan käwat. Şu şedem goýur ne delýär? Gonç mene bolýa maňa degerek gel. Gonç delýär onuň batal geçip geçmek jaňa diýär. Egullaşma gonç. Bolan o. Bolano. Gonç onuň aýdýany gonçsan şun bir dada şeydir. Ýöne olum ýogusly. Berekella. Berekella ýogusly. Belki bir aýt ben şunu otdyňa gabat gelmeli. Diýişiň ýa-da operatorlaryň, rejissörüň bir iki üç daha düşürdü. Gabat gelle. Men ýanky diýişim ýaly. Men operatora volu berýän. Men düşünürýän zanaçyn ne planada onuň gonçu ýigren ýanada gonç şeydi wala diýen ol deputat ýüşýärdi. Sen maňa çema berdin, agam goşulmaýda diýdi. Oň öwrüni metwa. Ya olum Marvel wörpür. Hemme daşurdun hemme kinonu fantastika görüp otur. Olum şonun ilham alýar operator. Onuň in kıyın adam, menin süper bägde in kıyın oynamalı adamım, bäwe oynamak kıymak. Oğlum aytalan. Oğlum aytalan, oňa men de çep koyan. Oğlum yüzümem uly. Şoňa maksimal gabat getirmek üçin, kakan oynamak men için kıynalar. Men ödüm oynayýan. Men prosta wahey. Şuňa bolupdyr. Ha, çağ oynamak ana şonu kıyın. Biram çağan saklamak kıyın belki. Arçağam çağadı geldi. Görülür. Şol üstüden arçağın çağadı. Yine gongşun çağadı. Yine mağdayın nakı çağın. Üç çağada ana ýa-da çağı ütkeýänler. Arçağın çağada daýoja ütke. Şon düşürýänçek değerleredik. Daha şükür öde oğlum 7 aylık geçik geldi. 5'te oğluma seyrettiğen oğlum Gana ile yaptım. Kamera diye konuştu. Berekelle sağ ol dedi. Evet diyor. Ana guwanca sağ olsun. Nadia guwanç berekelle. 3D da çodatlar bilmek olatlar. Kıyın da. Şu wagt täzer. Hem operator bolmak hem montaj. Ha himme da şo görüyor. Zat bolmak yaman. Gonç aýdy oturmen. Gonç 50 götürüm. Süper bäň. Men ne diýen 50 götürmem tene diýen. 2000 da şo. Beýler oýnak diýe bildirýän ýeri ýok. 2000 şoň üstünden oturýar onuň. Nemet başlaýar. Şol 2000 onuň gonç tenedir. Birimi de aýyrsak şu ýören ok diýen. Tenem aýyrsan ýören ok, menem aýyrsam ýören ok. Hem bu hakany meni berýän. Tenem şo hakany hen orko diýen. Super Bäwekini 5-nji ças çykýar dordan, 5-nji bölüm çykýar. Koloýda çykara, täzelinden soň. Ýok soň. Soň çykara. Ýanwaryň ortasynda çykar nekit bol. Haçana çyn dowam etmeli. Ýa sezon mi ýa-da plançasy. Alham gutaryança bege. Alham gutaryança dowam etmeli. Öz bir finish goýan taňa özüňiz. Hiç finish ýok bu. Finish ýok. Bu alham gelip otur. Bu men plan boýunça häzir 7-de bölüm 7. bölüm 7. bölüm çıkarıp 7. bölümde sezon final edecek onu. Onun 7'den soň 2. sezon başlanýar. Ulanýan bäwek. Bäwege üns bäwege gelip başlaýar. Onun näme stil edecek onu Sonic tip kino vardır. Şu eski öýdem dilemer we şoňa şu bäwegem şoňa edecek onu dilem ýaman şorto duwly şoňa güýjüm ma bir hili näme magiski güýjüm ma şoň arkadan çağalara bir terbiýe äken şoň arkadan ünsü bäwek bäwek teredip görürler başlaýar. Şu wagtky häzir komedi diýip tutýarlar. Şu wagt süper bäwek komedi däl. Drama, fantastika,
O komedi yok. Men Komedi görmedim. 20% badır bir kär. Ağda çıkıyor. Ağda Yankın, çıkıyor. Drama, olsun dilleri, fantastik. daha Hava, değil. drama, fantastik. Şeydi. Hava, drama. Tebem hedir var da doğru değil. Komedi. Değil diyene komedi. Bana kâvat diyen tüdür. Yok, fakat drama. Tebem hedir. Nemen açmalı. Nemen bir tıraçmalı. O tıraçma o şey nedir? O haydi açıp olmuyor. Şu da kalkın 5'te hedir. Tırıp olnatçı. Öyle mi? Niyemenin aydı ya hedir. Tomoşuştur 5'te. Niyem için geldi bebek. Tebem niyeme bebek gelmeyen. Şu datlar açıya kalkamaydı ya. Hedir tebem. Ulu grafiklerin inaplaniyette karablın içine girer. Uçan terelkan içine girer. Büyük. No. Onun için planım şol. Hasım oturuyor o soru. Ben bilemem. Bakka gitti. Alhamdülillah Gidecek. Senaryon tayin ne dinge pikir tayin. Yok. Pikir. tayin. Senaryo aydana senaryo pikir tayin. Şot 6 inkam, pikir tayin 7 inkam tayin. İkincisi onun birinci bölümüm tayin. Pikir. Senaryo yazmak rovna 6 sağa kadar. Çakmış buraya diyen. Yedi. Bir gedek şu ustaniyat gelin yaşın stüdyosuna tükat liste yap gelin şey. Benim tana dedim niye ama bu listlek bahat var qımmat elektron da rahat. Benim yaşı o koyarsın diye. Ya şey elektronu ya şey elektronu yok da. Poş diyor ya işte. Ben yaşdım ya şey diyen ya. Elektron atma giren o. Girin o poştan alay diyen de. Adam Instagram'da burada Instagram'da adı orada noktadan dokument. Ya işte yok şöyle ya onun çıkarma ol ya. Onun şey oturup yazyan mı diyecek Oturup yazyan. Şu in kıyınlığı neymişin yani için şu an kadırmile diyecek diyeyim bir hildirak kolya da kadırmile nokta biliye. Niye cümle sebebi bir film senaristin oturup hissedini hovadan bir daha düzmek in kıyını. Orasın bir tüyde var da bir tiyatro kinon şovluluğu şovlu olmağı nimetine bağlayan 3 saat diyedi. Nimetine senari. Şunun neymiş o? Şol birinci filmin başrolü kim? Senari. Şon tapmak ki. O drone yerine. Kerman'a diye de, yaş diye de, adat, ilk saatini daha etmeden, ilk saatin içinde daha etmeden, yaşı yalıp bollok diyen ilk saatin içinde. Öngürtü yaşamalı, onun içinde. Onun son hareketi, onun son tık yat başlamalı. Hep bir zaman kapıyı girip çıkıyor. 10 yerde atıyor. Hiç değil. Hem yaşın hem Vine'larını hem özüm glamur rolu oyan, baş rolu oyan. Men mi? Yok. Kim aitti? Yok. Başlık. Haydi başlık. Ustada da başlık. Ustada men nime? Klient. Sonqı 2 tane kraska. Onu da den Hindi de men ne? Hindi de men başlık değil. Ya falsı da men başlık değil. Alçıda da den glamur hatta. Sebebi var. Beki men hadir yaşını koyup başlık etsem men amanen kapiraşmayan bilin kimi para gitmeye. Sebebi yaşını koyuyordu mu? Ada sen Samsung rol oynap bilmeyen sen gözün başkası diye. Sen gözün iyice kurttur, sen köp bilmiş gözün var diye. Sen oynap bilmeyen diye. Ay yaşının aynı zarın sağdan rol yaşı yerine yetiriyor. Amanım yerine yetiriyor. Men yönü. Sen özün senaryon şu özünü zaten yazyan olay mı buradan? Yok. Ait berin. Yogan yazdı mı? Loris şeyde oturuyor. Yogan yazdım. Şu yogoda oynamalı yaşıdı. Şimdi parayı gidiyorsun palço tüyüyorumda. Palço tüyüyor. Tapa. Hem her komentar yazacaklardır. Vay. Palça bu yogoda mingden o. Amanı gidirdim bu. Becerra. Olmadı amanı. Özüm yemin olma bek. Özüm yedim. Sonra çıkandan utanmam. 3 gün çık. Bir kere utanmam ama. Dam diyer. Uy diyen ya utanmam diyer. Utanmam. Biliyene Son ölümü ekranı oynayan. Şimdi utanmam ama. Ne obraz. Glandı. Yönü seyret. Bikim. Yaşın gol tarafı adiyal önüne çektiren o. Menni glandı. Semin köleğen bunu. Hakı doğru ettin de. Menem glanı olayan otayda. Yaşam glanı amanım glanı. Her kim ödürük ana şu yaşın usatlığı. Her şu yaşı ödürük. Yok men dinlet. Sen demet o neden o? Doğru mu? On şu yaşın gol tarafı şol. Çünkü her kim renk. Başka şey doğru ettin de. Hakikaten men glanı yalıp Türkiye öyledi. Glanı değil men. Her kim ödürük. Aman. Nedir men? Yaşın yanına nedir?
amanın yerini kim doldurur? Men şun gözüme getirip bilemok da ýagşyň näder para. Amandan başga hiç kim men getirem, men getirip bilemok. Bilen her renk var başga. Şu wat gözüňe öwrenişip şoňa özüň fazlansın. Şondan bolýarmy? Aman ýene gowak. Yo amana söz yok. Aman, gowak diýor. Yok ona. Oturun men ona interwýumda soraw berdim. Näme Instagram, internet ýöredim. Okdyň ay git dur da. Herkim öğretmeli iş var deyip. Amanın gow tarapy, amanın gow tarapy, amanam boyun neme diýe, boyun eýilýär. Gerek. Umuman biz gördüň belki. Umuman hiç kim mink doğru diýen o. Söz natya karşılık bildirýärmi bari, karşılık bildirýär, onu o satya, onu bilýär gördük asyum. Ssenariýadan çykyp gidýär. Çykyp gidýän wagtymdan bolýar. O şey başga zat bilýär. Kvartrantda. Bular kvartrantda şotaýa dinle bu yok da. Şotaýda uruşup otur. Ýagşyň gow tarapy şu komandada neme men neme meni dinleýän o yok. Bolly zyňlýan orta. Agdyrlyk güýçlüdür. Hakikaten agdyrlyk baý ýagşy. Bol super bäge ilhamyň bu tordy. Sezonnyň dinniň. Onun näme projekt? Yo, bu tormaka men proýektim kelýände dura. Şeylen ya. Şu wagt häzir yanwardan erteki men ýazyp başladym şu yanwarda erteki çek bolýar. Hakikaten hemme ana şol häzir seni maňa soraw berip berdiň. Şoň mamsy näme diýip berip berdiň? Häzir aýdyn şoň mamsy. Näme üçin şoň bir erteki çykajak bilen. Harry Potter diýip kino wa dünýä belli. Ne? Şoňa bir şonan ilham aldym. Ryan Gulper diýip glawny gahraman. Şoň içine men zadal tumor gözleýäs edip himme türkmeniň ertegden gahramanlar getirecek. Bewençük, allar köse, ýar tulok, döwler, ajdarha himme getirecek bulan. Inni. Şol ertekin çykarmaňdan seme ýene sana bir jön zreliş. Odan kantina efektler, kompýuter, oňa nesip bolsa, bu işi studio tenim düşürmek neme operator sto ennem bolmaly. Hökman dur tebe bir adam geçecek iş däwr belki edilmeýär bir adam. Oňa grup bolmaly edilmeýär. 2 Türkmeniň milli geyimleri we Türkmeniň milli däpleri bar. Odan geyimleme, odan däplen tahya alaca. Şu zatlary şu kinoň üstülen dünýä görkezip taşar ýurtdaky ýaşaýjylara şonuň bir aşkyna düşürýär edip görkezip bolýar. Şol ogodan. Näme üçin bitkin kino oýapyk? Näme üçin görýär? Kino oýap görkezýär. Köpüre durýar dik görýärler. Yo, eşiklerim bar. Hawa ba, aýdymlar bar. Türeskin kinolar. Türkler şu. Näme üçin biledim? Menem etjek şonu. Ededim mele. Hakykatda. Biziňem türkmeniň ertekligiňem baý. Türkmeniň ertekleri baý da hakykatan. Bir näçe bir gahramanlama bar. Şonu häzir o ýene diýen taňa. Oňa güýçli spes efektleri, kompýuteriň grafikasyny bolýan. Onsuz bolmaýar. Diňe kostüm ýerine on bolmaýar. O güýçli spes efekt edip, hakykatan Hollywood ýaly edip Türkmen kino. Made in Turkmenistan. Bir amerikansk bir kino ýysyny berýärden bir hil şu şonu. Ýok. Bilen o näçe? Marvel'ın. Ýok. Algamal ýandyr. Men diýän o. Marvel ertekde. Jemlenen kino. Marvel ertekde. Geroy. Mstitel. Marvel ertekde. Marvel Comics. Comics'en birinci düdendade. Ertek bilen birinci düdendade başka ertekki dilden dile geçen. Onun kimin düden ne belli? Doğru değil mi? Inni men häzir hem ertekini oşşok. Ölüm düdüp, beni ertekini oşşok. Men başını ölüm düdüyen, galanını ertekin kahramanlar getirip, hava wakan ölüm düdüyen. Kimin nide oturmalı? Hem Marvel bilseňem ýok. Marvel aýdýan hemme kahramanlar ertekden näle? Soň dilen kahramanlar. Olar jemlenip bir jemle. Bizde men ertek kahraman milli. Şonu şey diýip aldyk. Men fikrimçe olýar. Milli. Uğruna olsun. Awa şol. O mani gowy berjek bolýan zadyň has gowy düşündirjek bolýan zadyň has gowy. Belki nesip bolsa bolar. Sen başda maňa gowy diýinde seniň urs neme toýlar atpaýan. Şo sonra ejemim berdim. Oğlum begin sen şu ýykyryň türkmençilik. Benim aýa nece bilemok ýa. Ýaşmy uluşanlar akly gelýär.
Ýöne men başda da diýärdim, ýaşa da diýärdim. Azat bir hil orsurak türkmen zatlarken bilenok, teretgin goşa zatdan azat diýip kän diýärdim ýaşa. Ýöne soň hakykatdan hem sen bir açyk nemedik gittin. Alıştın. Peki, men öňür Ya sen daş töwerň opşustwan bar ýan ýerleň bir açyk türkmençerak boldy mı? Yo, peki men ömür neme diýerdim? Türkmeniň bir eserlerini, nimesini gazyadym bek. Hakykatan gazyadym. Mene diýip oturna, ýa-ni diýmän, men Ýewropa öýküne, men şolaň gowdatdan aljak men. Ýöne öýkünüp, şoňa men edip çykarjak bolup bolady. Men diýende men türkmençelik saklap, oňsynda fantastikany, ertigini goşup, eýway täze tagam, eýway täze tagam. Ana şon. Indi maňa bir ýaşly bir toýda gow soru adat diýdi. Görýärler eken, üýüşüp. Agtyň mürköz diýär maňa, agtyň oturtdy men jokino diýär. Onuň men ýaşa 3'te diýär, gapyny açyp girýän ol. Girýän, näme bolup diýdirýän, aka bäwem üstünden oýunjuklar aýlyp durlar diýdi. Onuň diýär, bolmasak zatda. Ýöne sen oýnaşyň diýär, pikir etdirdi. Dogrudan men agtyň üstünden oýunjuk aýlyp berdim, men näme derdim şoň ýerine diýdirýär diýär. Şonu ananlar ýaňa kenten diýär. Men etdim, ha onu gow diýdim. Ananlar ýaşa. Men ne orta näme bolar diýip şu pikire batdyrýar diýär. Aý bolmasak zatda beşireň ok diýdi. Be. Diýär, onu o ýerine ýetirýär diýip men etdim. Iň kyn maňa bäwem ýerine ýetirme galan ulyňky meseleden. Ondan men ýaşaýan. Şu durmuşda men ýaşap diýär. Bäbekde men oýnamak diýip pikir etme. Men ýaşaýan ýaşa diýän. Bola aýrylyň diýän şu başul. Ba. Durmuşunda. Durmuşunda şu bolup durşuwat diýär. Men kawdy öz çamyň kapyny açyp men otuny ýerime kim aýlanıp bermede ola istat diýär. Şonda gorkkan ýerler ma gülküm bilemedin. Öýden ganan motyurun da bolýanda. Alp Barji, rejissör, yenenem tamada, showman, senarist, aktör, pahalçı diýen bolýar. Yok. Ol gyýbat. Indi diýjek bolýam, şunça zatdan saňa haýsysy has goloy, has aňsat, bir ýakyn, şunym gowlay. Hemmetiň öz orny bar bek. Men beý diýsem onu. Onu da hatar var da her daim hatar. Bek şol. Men toýu ýeremde, men toýu gow alyp baramda, men toýda inem bir aýtdy da sen kinoda da Superbagda agyr diýetin. Toýda diýä käwede maýmun bolýan diýde gullurdy. Men aýdýan, maňa toýda wagty men toý ýakyn maňa. Ha kepil otin hemmet gullur diýen, degişýän, çykanlaryň degişýän, tost aýdýan, näme diýen. Kino ýene on başga. Ýöne kino näme sowy beki. Alp Barji tamada men onu bir güýçlüsini otip hataplamak beki. Ol näme diýenim? Näme diýenim kam? Adatlar. Hem Alp Barji'da şowda diýär. Ýöne erkin başgaça berýär şonu padaçyn. Dogry dämi? Bizim hemmen şowda diýär. Dogry dämi? Alp Barji'ň ýydyna goýuljak ady ýok, men sana şonu bilýän. Täze çıkaran o. O diň Alp Barji. Ähden aýdymçy täze bir aýdym çykarda ömürlük diýen aýdymlar bar. Ömürlük Nur Mered. Tanýatmam. Şol ömürlük gitdi. Peki men şoňa aýdym diňlämi? Dogry maýdyn. Ýöne ulu hormat goýan sebebi şol at goýup gitdi. Şol türkmeniň pop aýdymlar diýeli estrada aýdymlaryny şol birinji döredenden biri bolýar da şol ogurly aýdymlar boldy. Peki ýöne şonu türkmençe geçirip gitti. Bolum şol gal. Meni medir şon ýaly. Bir ütgüçtat. Men näçe ütgüçtat ben. Häzir Bagşon bekine 10 ýyl men şowmen diýsem, men üstüne gülürler. 52 ýaşynda kime şowmen? 52 ýaşynda den. Ilgamy bilmeýän, ilgap bilerdiň. Ýöne gelişmeýe. Stilin ütgütmeli bar. Stilin ütgütmeli. Şoň üçin tamadaçyly 10 ýyldan goýup kino berýär. Rejissörlük. Men bir gepleşikde operatorçylyk sunmat däldiler. Benim şon ýa. Ba, ýalňyş. Operatora men ilmidam sunmatyn sebäbi meniň berýän ki beýindäki beren kartinada operator berilmese şoň nemesi ýokdur. Operator sunmatdyr. Kim näme diýen ýalňyş ýandyr. Şu operatorlar şoň üçin mara gynanyp ýörda şoför üçin näme? Hem operator özünden Alp Barjilar gynanaýmasyn diýenler. Men Alp Barjilar, men hadi ötün Alp Barjilar, men özüm, näme ütgüçtä diýen, men toýalyp barýan. Hem men Alp Barjilar toýalyp barýan. Döredem ok diýjek bolýar. Döredem o hiç kim. Şu täzelik berdi diýip
bilemok da. Bilemok. Allah yine kim tedirk verdi? Toydu şu tedirk verdi. Toydu seni TV'de, YouTube'da görüyorlar da toyu çağırıyorlar doğru değil mi? Yine başladı üçün çağırıyorlar. İmine toydu den şu gurlayıp çağıran oklar bir yerde görünüyor. Hayır nerede? Yağışı ne için toyu çağırıyorlar? Yağışı, uyaşı, gulluryan, komik. Mergenen çağırıyor. Sesi, ön televizyon işleden güçlü. Doğru değil mi? Karnına mı ait durmayın ne? Ana yeni başka. Ay öne, şu birden toydan çıktı. Şunu, o yok. Min fikrim. Ol min fikrim yeniden diyen, min fikrim. Operatörün alıp barca diyen ama operatör tədürən dağının, operatör sana kartini verir. Yönü, yeni sana. Kamera operatörler şovrat beriyani bilyen. Onunma, olan bilyen. Yönü, yeni sana diyen, eğer kamera operatörler var, min işten bilyen ne? Şol, guvanç, sen, beriyen. Sebe, men yadarken, illik yadayın, beki. Yönü, sen bana şov kartinan bermesen, bollu gitti ya şu. Ol, operator beydiyen, men ne medyen. Men için operator kino şuna toyun operator men için toy yapış toyun operatörü yöne yeni sana diyen. Sonu gözüne tutanmalar mı? Ana men kino dip fikir men kino ama şey men ulusunu otu bra diyor men ulusunu otu pataplen toy assalamu alaykum men hanım ikmanlar bol doğru mu men showman ol goşko kay ol toy var toy beni brat düşürmek döretmek başka başkadan. Sonot diliyandan döretmek koy. Döretmek koy. Show business'a gelmeden önce ne işliyordun? Tercümecidim. Nivit kampanyasında. Nivit kampanyasını işledim, Amerikan kampanyasını işledim. En sonki işleyenim Petrofak kampanyası. Ondan önce işleyenim Çeleken'de 3 yıl Kaspi Dengi'nin orta arasında Çeleken'de ben platformada işleyedim. Nivit platformunda period çıktım. Tercümecidim. Ananyam taş doğru dengi şov atlar yadiyan da attım kendi. İran çıkan dengi alham yadiyan onun şov atlar men başladım diye. Ben beki ait berin. Men artistim var başlığım en son başlığım men yattı. Teva men tercüme oturuyana. Tercümesi ne diye? Sen urladın men şuna geçirdim sözümü. Men ne diye? Sen urlayana men odan ne başlayana. Onun başım bırak dedi. Azat yönü tercüme dedi. Odan ne maydas. Şovat diyedim. Barım şuna bayramçılık koyara monolog diyedim. Her kim üstünden değil. Başım üstünden değil. Baş bıraktıktan baş dediğini işten çıkaran ile katılım da işte bolyan vakaları korporatifte. Ben onu hiç çıkan o. Onu öyle aramada olan. Gülüp puliyatta başka. Gülü açtık gitti. Gülüye medeniyeti işten çıkaran. Şon yalım. Ondan sonra ben fikir ettim. Sığdırmadım. Bana hem işte yalat niye merak dedin firmada işin niye merak ettin? Bana var kendiler sen akmak mı? Niye aklını yitirdin mi? Niye için kayıttın? Beki sığan oldu. Ben şunu yana kayıtmadık ortadım. Şu öçürdü. Şuna hakikaten indi men düşünüyor. Ödelim öde yaka. Ne şu an benim epesli yepleşir yazmadım ha. Sığmadı başladım terden. Vay sen şunu şunu ettin. Ben fikir ettim. Men şunu eden neydi? Ay sığma. Ke? Havana. Tek diğerinde ağrında kıyfın not yarıp sığan ondan. Şol. Burada düşürüyorsun geliyor. Şunu kâver düşünüyor gönü. Şunu hakikaten şunu bir kâvat şunun sığan şunu yine kelleyende senaryo başlayar şunu. Şunu kağıda geçirmesen şunu tin adam değerler etip bana geçirene bu şottun yine kağıda du. Şunu bu şunu kâvat ne yanmı? Kâvat öydüdü. Kurulak koyran süper bey bakın bırak kurulak koyran. Öydü kaydı adam şaltıra geçir onu da niye bilmem bırak. Niye bilmem bırak. Termatır geldim bırak dedim o men şunu. Sıptı. Hemen şovat fikri de şon fikri ödüttü onu. Öyle benim korkken itti. Aklım uyutken. Vallahi böyle da. Şon yali şol kelleden şunu çıkarmasan şol. Yöne bekimin bırak düşündüm. Güç kamandan olma ana onu men yaşta ne öğrendim. İyi koydum. Sen hiç zahmet bilemem. Yerine artistim durmalı, operatörüm durmalı, kurumoçtum durmalı. Yine onu ona bir öğrenim yaştım. İkinciden bir yaşta öğrendim adım. İmprovizasyonu yol vermedi. Hakikaten. Men rejissör, men dinleyen odatlar bolmalı değil. Hakikaten. Arasında peki niye görüyor? Sen düşürüp oturma, peki niye görüyor? Ana sen şunu şey derler diye, o derler diye, he bollu, sen doğru.
TV goňşy men gel başta gidiş ýerdim onu taňamak etdim. Muňa goňşy beýde öwretmenlerine, beýtmelerine akıl bermeler eken goňş. Bolly goňş, ine detal düşündirmem bolly çekil oýnada. Öde bilýän onu rakuslara. Ýöne ýene taňa diýen studio bolsa, goňş görüşe diýek senýaly goňş komandan bolsa, ine hem şu ad näçden kamera dur. Görüp ýönen, näçden kamera dur. İki tane adam üçin. İntene godan kadarly taýla otururdyň ýa-da. Edi şonýaly. Bizde ýekeje kamera 50 tane dubl indi bu tarapdan al. Şol yaman ýada käwa. Pikirlengen pıtrat bar ýa-da. He? Pikirlengen pıtrat. Yo, sen şol ruhu beri bilmeýän käwa. Şu birede sen ikide gaýtajak bilen, ey bile bol nok bolýar-da. Şu birinji käwa diýerde birinji oglaý diýdir ýa-da. Mene şeyler ýagdaý boldy ýaşy bilen. Näme internet ulgamyna men seredýän ýaşyň muradyň men seredýän baýdymçylar Selvinka, Firuzanka seredýän. Onuň birdenem näme aktivist gaçdy. Näetdiň? O gaçdy. Olam näme sebäp boldy ýa-ni täze zatlar çykdy, TikTok çykdy, ýene çykdy danym, bir açyk YouTube'da zatdy. Interes gaçdy da, gysga zatlar adamlar näme uğratda, serede uğradı. Onuň ýaşam näme postasy ýok da gödüm. Haw, şonda ýok da. Düşünür bilemek muňa. Saat gece 3'e mi 4'ün ýanyna çyn şeýle gyrylışdyk da. Düşünürýän, görkezýän şeydi. Seret. Men Allah'ım bilen seret uğru bilen. Düştaşa düşünürýän onu. Hey bolar ýaly. Onuň saat 4'ün ýaryn indi 3'te 3'e çyn söýüşdik 4'ün ýanyna gürlemän oturduk. Bir Sonundan Oturdunuz. Ha, we telefonu däl oturdun. Ya stüdyoda. Onun gelýär agam belki däde diýip onun story oýdy şeýdi. Ey agam bilen eýle. İlk uşat diýip goýdy. Tamam ýene de ýaraşyp goýdy. Jonýal ýagdaýlar bolýar. Bolle, gatgo bolle. Be nemede bolle häzir aýtyp beren. Haýdy videoda bolle. Öýkeläp çykmaýtdym men. Öýkeläp çykmaýtdym onu. Haydi bir videoda düşürmeli şol bir da. Ya şunu bir doğru maydan. Ha bir videoda düşürmeli mi çıkıp kayıttım men. Öykülap bolun. 5 günler. Sebäbi näme öýköleşmen? Näme halamadymy? Halamady ýaly şonu. Halamady menim ciddi diýenne. Ýa şu anay şu gidýär. Ay näme. Ha! İkinci pal sıkýan. Palçın ikinci sıkıra. Şoň ssenariýasyny Şoň ssenariýany halamady. Hem maňa ol demedi görüşüň örümde. Şoň ssenariýany men şu palçyň 1 bilen 2 3 arada tapadym men ikinci men gün ýaman gydakdyk. ikinci nähiller? O goýun geçi ýumurtga çakýan. Ya şoň halany. Onuň ýaşaý bilen diýen gagrym elip ay boruna başga düşürersen diýip çykyp gaýtdym men. Ýüzmeýil söýüşmende çykdym. Telefonum onuň zaňat almadym. Ýa bir hepde geçti. Dekajan gidi diýdi. Adatan täze diýme video düşür. Ay ýaşdan düşürberin lar. Onam ay näme diýdi. Men hep deka bolýar. Görme diýdiler dat. Men ýa onuň ikunundan gici bir de gap kaklyar. Eýlip. Kapyny açan ýaşy dur. Kapyny açdym onu. Великий сценарист что одежда. Näme diýjek ondan? Ondan soň özi şey diýip gelen ondan senin akmaklyň bolýa, eger sen şondan soň ulumsyrap, sen urasam bolýa. Özi gelle. Ay soň aýan kriýiň ýaly. Gelir içerik gene diýwanyna da. Bolýa bäde diýme içeride. Ay onuň ýaşyň şoň ýaly gow tarafy bar da. Gow tarafy bar. Ýagşy aýdan diýişim ýaly. Hormat goýup bilýär. Hormat goýup bilýär diýäniň näme de para adam şeýle jigti. Para adam edilýän işler. Hormat goýup bilýän bir şoňa tapawdy bar. Men ýagşy ýa. Ana şonda ýok ýa. Baýdarny alyp durmaýar. Yaman o. Şoň üçin gow bolýan. Onuň güläýär, onuň geçen ýene bir sluçy, ýan ýakyn ol. Ýene jünýal bolýar. Ýene öldürjek edip fitne mütke diýär ol. Köp bilýär ol ýagşy. Ay ýaş köp bilýär. Men tow etdim diýär. Men yaman ýer edeli. Özüm gülýärler. Onuň özüm garaşy. Özüm garaşýan oň jaňyna.
Yani sen bile çörecek ip oturanın da. Yürüsün Şu kuyda. yürüyün kuyda oturuyor ya. İşte yok seninle öz proyektina, begim toyluğuna bilen süper bag. Men şu an insan böyle yöne bileci işenne, şu şöyle işenin. Ey bir heyecan ederler dip bilen bir kedi ne mi diyen on. Son zangene ana zangelle diye de beş ne son zangene onun bir nüt ködüp ben tov ettim. Ey ya sen var lan. Seni var hadi benim diyor yani. Ne desin? Yanında alır diyene görmez senin bari yanında. Onun yarışı son maşinle onun gülüştükte olay taratın çoğun benim maşinim yoktu. Olamay tarat men çünüydü. Ben yaraştım mı yapmalı mesela benim son taraftar dedim. Oradadır. İkimiz yokuştuk belki. Ya men kişilik gülmen. Bir zannet. Ben kişilik zannet ettin ha. Bilek karşıdaki ulum sıra da onun akmaklı ol yani. Şu pulla. Lüşlü. Kuğunuz benim şeyle. Men zannet yani. Prosa diyen dedim. Baksa diyen mokta. Gülüşmeli. Onu oğlum son köyde oturun. Oğlum bebe, oğlum nimeti edip börün. Oğlum son karşı otur. Ondan başka sorsun ot değil ya. Yöne şon ýaly bolýar sen bir da başlaýan. Mesela üçin sen bilen super bäg edip duran bolsa şol. Aquanç. Häzir şon sen men bilen edip başlasan ýaman döwülýär şol oğlum. Yüreginde şon ýaly. Ödüm şon ýaly geçýär de. Kıyın şon. Ödüm men bilen mesela men bilen başlap soň Dawa. başga ýere Gatı döwülýär. adam ýaman erwet döwülýär. Men sana diýip oturna. Bikim. Men guvonçy taşlamak derle indi mesela häzir ertek elenine men guvonçy men guvonçy dapalnyny we toplajak bolan. Men o guvonç men üçin birinji bikim doğru kawada. Ýöne senin bir näme uşo usatlyň, tejribeň guvonçy gort bolup guvonçy gerek bol ödüm diýä. Ya diýendi. Onu häzir sen plan etsen, ol plan etse onun guvonçy ýeňilik töreýär. Ya şoň hemme maňa ýükleýärdi. Organizatorum ödüň ol, ýagşy boljak geldi. Maňa men ýadýan, oýnaýandyr şöyle diýen. 3 saat menne diýen. Maňa plan ýerim, tap plan ýerim, olar etme diýen ýaş. Inni güýş organizator tutunny. Inni maňa ýeňil. Kim o? Döwranny. Gatorun, döwran. Aman organizator. Yo, amanım. Yok, aman aýdyrdy. Ýöne yerli ýaşaýjy gerek ber organizator. Aman Balkanna. Benim bir berim men gidip çıkmayan yerim bilemeli. O diyorlar berlin ýaşaýşdy onu bilýärdi. Indi şu an meni çok ýeňleşdi de. Sebäpden hem sana görkezmeni gelam gör diýen lokasiýa nerede? Ha boluş lokasiýa gerek diýen. Sebäp özden ödüň emel. Rejissor zat gözläp bermeler, belki bilýän meni o düşünýändiňler. Rejissor zat gözläp bermeler. Operator rejissor baryp görmeli. Belki näýe bolýar, şu näýe bolýar şeýdin ýöne bek operator bek bar demen näderdiň ay bolýar men işim däl. Şon ýaly komanda diýme burada. Gonç men üçin häzir super bägt. Gonç nomer 1 bile başladyk belki nimetmen gonç häzir men erteki nesip borda Allah ýol berse eger bolsa men hakykatan arzu edýän. Türkmen ine belki men hakykatan gowy öz watanymy ölerýär töýän. Çynma demek. Ölerýär men Türkmen bir zady öz açykara gatbegen ýani telekesi bir açykarýarmy? Men ýalma şu elin firma çykdy, men elin reklam edýän ýa-da ýok, gülkün salat be. Elin sözi bilen mokdum men. Elin sözi bilen mokdum. Şu ýanky gors wagtyn diýen. Onuň ilim alma aşağı okamakda. Bek o açykypdy. Elin. Orça İngilizce. Elin. Ahyo Türkmenistan öldür. Bu Türkmene elin. Şun şeydi okam, aşağı okama ondan öyle. He, bu bir Türkmene öyle. Neyse elin. He, şun kattı gülüme. Şu adam yanmış şey de. Begen yen. Şu adam hakikaten biz eksportta spokojno bizim zatlamı Türkmenin çıkaran önleri gidiş bile de söyletiyorsun. Begen yen. Teatr Türkmen'de murat bolýar mı? Begen yen. Benim öz yerimde, burada çıkaramda şu an kliplenme çıkaran emel belki ödün çıkaryan. Senem Avrupa bilinkem gidiş ýeri okey orjwat çıkan gidiş wotýar. Kanaly gidiyor. Yok. Şoň hilin gidiş bilýärni bilem. Doğru dämi? Indi operatorun alışydy gidiş ýermi gidiş ýer şu.
kimden geçen şo beriyat peşolu. Edil menem şo wagtda diýetim mene, edetim mene adı. Menem özümçe täzelik indi şol daşy rutan diňe brat çıkaratym gelipdi. Edip bolýar, gelişdirýärmi? Gelişdirip bolýar. Durmuşda yitiren zadım var. Sınmaysa ağır soru verdi. Bar. Maşkala bağıttı, aladam çıkıp ne açıyla yitirdim de şolardan çözecek kurup ne açıyla yitirdim. Nasıl şol yitirdim da. Dövdü olan fikirlerini. Dövdü. Aydana diyor türlü şu maşkala avat bolsa Allah da olmasa sınıvotun yengil gidiyor. Şol problem, şol yitiren attım, şol yıl yitirdim ne açıyla. Maşkala da galanda yok mu kadiyen. Daha şükür emnat gülýärli. Egerde täzeden dogulup, norlan maşlar täzeden dogulup sana täzeden maşlayan diýse ýene show business'a şu zatlara gelerdim ya. Gelerdim. Başından girerdim öyle. Nevit gaýgy däl. Yok. Yok. Bedimen. Go dälýän manda beki ýene çöreğin ýen ýerin. Hemen goýdy. Men ussat terjimecidim. Hiç kim meni işten çıkarla mok ödüm aradan yapıp kayıttım. Tebemen sonra da gidecek dedim. Onu da bana 3 ay verdiler. 3 ay bana sırok verdiler. 3 ay bana nime verdiler? Yok. 30 verdiler. 3 ay 30 verdiler. Onun 3 aydan gelmedi. Aynen aliyat dediler. Eğer urukmadı. Ha, tam bir geri toya gittim. Tam gitti ol. Gelecek kuman yok sen. Gelecek kuman yok. Bolluyum gittim. Eğer täzeňden ortadım, şu öňkü yitirenle mygyny aýdyp gelmedi, şu wagt ýagşy töweleme, ýene ýagşy gitdik. Barryme ýagşy boldy. 30 ýaşyna ýagşy goşunup diýip adallymy, 30-da uje ýagşy, men 42. Aman 47. Doğru değil mi? Yine aramda tapadı görýärmi? Ýagşy bilerek diýdi. Yaman gynan ýany size diýdi. Näme gynan ýany? İni şunyalı ulu adam yok adat mene yani başta baştan ortada diýdi sizden başta bu adetçini bir 3 tane komanda ol bir hakikaten 3 tane modur diýdi. Men ka güldür yani Vitsin Margunov Nikol. Şu 3 diýen ine ýaşaýda kim diýdi? Sen kim ol kim diýdi? Aman Margunov. Çijik. Sen ýaşaýan zar Vitsin diýen. Men Nikol ýa. Vay bar yok diýdi Nikol no. Yok. Sapat oyuncu diýen, men ýen yumor oyuncu diýen Nikol'un bolay diýen. Ine sen naýjar, hakykdan bar naýjar. Bu tibo bitsin na. Hakykdan seride hem gülýän ýene Mariýa tapana men onu edilem. Menden naýjar bolmaýar. Hiç ki. Şu başta başlandı tamadaları da tanıyadyňmy? Ya ýöne tanaman sungatda hiç kimi tanaman ýöne girip toy başlaýardyň. Diýjek bolýan tanışlaň badymy öwrüň. Hiç kim. Hiç kim. Bir doğru men üstümde ulurýardım. Başta başlandı. Türkmençe mi o diýeli ýani? Şimdi olur. Ýöne ýeneden. O ors toylara ona iýdim men. Olara iýdim. Ýöne o tarapmadı. İnglisinde rahat gelýärdi. O wagt men başlagda ýadım. İngilizce bilen adam. Ýa-da taşyrutlar tosta çykýar bolýar. Tercümesi bile çıkıyor, tercümesi oturuyorum koyuyorum tercümeleri niye yaptın? Vay diyeller. Yöne, Burkistan sözden İngilizce'de, Burkistan sözüyle o kadar hakikaten bilen psikolojiyadan bilen. Ondan sonra o bollu. Bu toydan yine bir toy aldı. Ha o kalkaydı yadım. 2 toy, 3 toy malan vaktim bollu. O bolyadı. Onun son ödümen bir şer tutundum da. Şunça dilöpten Türkmençe o diye. Ödümü şer. İyi vurdu. Şu wagt ejim diýer adat sen baştak alşyň şu wagt gelsin bu wagtyn dolu türkmeni tutýardy. Ejim gorkýardy sen orsypat dolu. Ejim meni glokal takyp saçym kıratlap getberem mokma diýär. Onu sen diýär beyniň şoňa ýanýat diýerdi. Mene denece ýöne hakykatdan ýene bir tarapdan inni ýöne şu wagt men türkmençilik gyzyklanýardy. Men türkmeni bilen tutýardy. Inni şu wagt ejim aýdy, inni begen ýany oldu. Sen aileleri Türkmen ettin diyenler var o aileleri gelin edip orap niye ettin onu ailerim oyunu niye ettin ne diyen ailelerden bir kişi yok da
bir şeýle netip bola senedir planı var, indi altyda netip bola sen düşünmek plan. Sen şonu görürdün aýlaryň içimin aýlary dala biýen, gıygıryan, maňa türkmen gelin gerek diýen, maňa o beý diýjek bolam hazam meter ireme, hazam näde görünjek görme diýen. Adaty türkmen gelini gerek maňa diýen. Ondan şonu aýlar ýerine ýetirýär şonu. Ýöne o dili. Hey beni. Käwada aýlaryny oýnamala men gıyneşleri da dramatik rol oynamala. Zordan taklayana yine Azat. Sen nerede oldun? Sorum lan например. Ya Azat sen niye şu böyle korkun diyor. Azat sen. Yo Azat. Sen mi var? Maya görgülü azım çıkada. Dediğine Maya görgülü. Ayağdan ne bir yaptı diye. Maya orada gül polya, Maya gül polya teyden. Ona Maya ruh ver ya. Ona böylelikten öyle düşürüyor. Maya düştü. Beşte Maya düştün. Maya öyle düştü. Şimdi şu problema. Onun dediğine kim vermeli? Ya da onun sen açık kötü ne etmeli mi? Şimdi Maya bir de oturuyor. Aylar Maya gül oturuyor. Aylar dinletti. Men urlayan kim diye de şu taydı diye. Maya onun dedi Maya urladı. Men urlayan ýaly bolup durna diye şu ýaly. Indi Maya da girenni go girişdi. Ona amanyň aýaly olur indi. Beşdi. Haýsy şu wagt haýsy özüň ýaly kärdeş tamadalar bilen aran gowy. Emmi bilen gowduran haf boloy. Mene Begenç Sahatov ýanynda köp görünýär. Begenç Sahatov ol şu Superbay baştan Begençim aýtdy. Azat menem allitdi. Onun o nemede de var. Ýaşy aýdymçy bolýar ha. Avans almana ýydyma ber diýenme. Onda da var Begenç ama bir idil doğunu kuşu. Şu wagt men şunu otda en köp gören adamım iki adam Ýaşy aman. Super aylar. Ana şol. Begenç ne tölerler Begenç ne talantyla göne hiç men konflikte girmejek gören. Men ara belki YouTube'da, TikTok'ta onu söýüşip käýlen edýär de, men şonu hala mokdaýym. Öz aradan erkek geldi, jaňatda kimi YouTube'da geçmalla, belki gelene gel, sen başta şu taýda gyrlyşaly, depşeli, söýüşeli, soň düşünýüşdik-de. Bolla gelin çaýjy. Kommentariýlara hiç jogap beretin gelen ok, mysal üçin söýüp berýän käwat gahar gelen kommentariýar berýän. podam ok berýän. Yo podam maýat etmä başlaýar. Gerek kelle. Men berýän. Kommentar jogap berýän niýerim oýnaýan ýerde ýa-da şoňa berýän. Inýäne soň gidip berem, bolýarly diýen gidişmäni. Niýe bolýar? Ya şulen sen gördüňmi? Men hemmeden görendimle. TikTok'da bir çykdy. Love story'ň üstüne ulýat ýagyş giýmek. Gördüňmi şonu? Bir love story näme diýerler? Bilede görüntün ya TikTok'da. Ýagyş giýmek love story'da bolan wakalary. Näçe bolýar? Şifagyn, mümkin. Şoň üstüne ulukda. Bilim menem şeyledim. Ay o Kevin'in komentar öyle. Kim öýüňde, kim öýdýäňiz? Men öýdüm, men plany üstüne diýmeş. Umuman alınýa love story, umuman alınýa. Emedin. Käranlar diýen bir kul käwr ýöne. Edir käwr ýa-da. Eywaye diýip bir gidiýär. Eywaye bu yumro beýdip kabul etmäýiňde. Ol hemmedem şey diýer diýip. A käwr Ýaşy men sana ýutupmar. Baktır näme? Şoň ýa ba. Biraz nimeler bu kamera. Ýöne men inni jogap beremok diýip bolýar. Özüň video düşürüp beküne teýoşun beki mene etsem onu men onu alamok. Ýöle ödaran olan gurrun ödaran altynda o bolan nokta men pikirimçe men hiç kim tanık etlemem beki men tanık etmana hakkymam ýok. Ýöne men pikirimçe erkekler gullaşöli gel saňet gel şu taýda şu ýerde gullaşöli toň ýaraşar. Men ýaraşmam urna. Menim dama men näme diýsem ki babam paýar bir söze öwredýär. Düşmana dost edilýän adam şuň güýçli adam bolýar. Atly gelen, yaraly gelen adamy soň bilece çaý içip iştirip bilýärmiň diýe. Senin güýçli adam ýok. Şo söz men kellem duş. Şu atlardan başga hobbiň barmy? Tercüme edilýän. Rejissör, senarist, bul aktör. Ona başga men wagtym ýok belki näme hobbim. Men çağama wagtym ýok käwa. Üýe gelýän, onuň öýdäki şagamy. Ýöne öýdäki kimdir
nime irwet hedet wa irwet dip gow mu hedet biat ilen manga tudurma diyen ilmin tudurma diyen ay bolle ilen ya gözün açan oğlum spesiyale getirip koy spesiyale getirip koy me oğluma üfürdi. Indi hemmen türüýlerde daşynda da daşary ýurtda da bizde de şu soraw berilýär da güýç näme diýip berilýär. Ol biziň sözümizde ya planning dällänip opşu bütün hemme nemede ýara izinden soraw berşen bolýarlar ýa-da güýç näme diýip soraýarlar. Indi seň pikirinçe güýç näme? Mene merdan gepleşigine çağırana güýç näme diýende anamda diýdim. Ya ananmasaň burada ananmasaň bark bolanok da mene anamda diýip özüme şonu neme diýen. Ota üçin Allah anan ýaz, kameralar anan ýaz, bir video anan ýaz. Şuam ýaşaýşa anan ýaz, iýen iýmitimi de anan ýaz. Anamda diýip mene allym özüm. Sen näme diýip pikir edýän? Güýjü näme de görýän? O soru var. Men idil güýç diýip almaýyn ne güýçli adam nähilip soru men şonu şey diýip alýan. Güýçli adam. Meniň pikirimçe meniň gözümde güýçli adam pulu var. Güýçü var. Arkasy var. Idil şo wagtda islenik adam bilen ulumty ulaşmaýan. Idil özüňe ulaşýar. Şu güýjü ulanman karşıdaky şoň ýalňyşyny görüp öz güýjüni ulanman öňürti düşündirip bilen düşündirýär. Şonu etmelerini. Gysgaça bir söz aýdyp bolýar şonu. Näme? Adamkärçilikde. Adamkärçilik. Adamkärçilik. Men ön taňa bol alym da şol. İnçeden başladan adamkärçilikde diýip onuň iýinden onu düşündirmeliňi. Ter kan etdiň da bolýar, olam bolýar. Dogry, seň pikiriňçe güýç adamkärçilikde diýende. Dogry pikir, olam dogry. Adamkärçilik. Meniň söýdüňem o, ananmaly. Hakykatan bir-biriniň ananmaly. Eger ananmajak bolsaň, anam ýok bolsa, hiç zat ýok. Burada. Indi ýene bir zat var. Şu teknologiýanyň ösmegine näme sebäp boldy bilýärmi? Şu teknologiýanyň ösmegine. Näme sebäp durýar? Men taňa soraw berýän. Adamkärçilige däl bolýar. Alym etýärler. Alym. Ýaltaly ötürdi. Näme şunu etmedin? Ha, teknologiýa näme ötürýär diýen. Teknologiýa ýaltaly ötürýär. Teknologiýa näde? Ýok, teknologiýa ýaltaly ötürýär. Ýok, hisseret bir zat bar. İslenlik zady dogry peýdalanmaly. İslenlik zady dogry peýdalan. Maşin mysal üçin maşiniň bara dogry peýdalanýan, barjak ýerine çap barýan. Şuam samolyot dogry peýdalanýan, çap. Hemme islenlik zadam dogry peýdalanmaly. Şu maşina şöretdir, şu aýaňy ýa dogry bermek üçin uzak göle gidenden şu. Neferet köprak maşin. Ene biz köprak maşin sürýärsa, onuň hereket az bolýardanym giýje bir nemeden bolýan ýazala gatnamaly dapalniçilni üst boşma çoburda hereket etmeli bolýan da. Şuam indijek bolýan islenlik zat çykanna şoň gowy tarapyny erwet tarapyny ölçäp onuň hödürlenýärdi. Onuň ony mysal üçin erwet tarapy 10% bolsa 80 ýa 90%dan gowy tarapy bar diýip hödürlenýär da goýuldy sen öňünde. Sen onuň başga özüň günäkär şoň 10% tarapyny sen özüňe möhüm etsen 80 ýa 90 ýa tirabe. Nimedek ýaly bir diýen. Ol adam özüne bagly, ýaltalyk, ýenelik özüne bagly. Bir diýe berki doktor ýany bar, bu diýe berki diýet doktor ýany bar diýe. Kolonat mene näme milleti. Diňe kartoşky ýepdirdi, gaýnadyp kartoşky ýepdirdi. Birje kartoşky ýemelipdi. Ey bolýa, bir gepden gelýär. Süýün kirýärdi, ey men 10 kilo üstüne diýdi. Näme diňe diýdi? Diňe kartoşky. Näme kartoşky diňe şu bolýar? Häzin birje diýdiňmi diýen men onu skоворkan doldurup kartoşky ol şol krahmalyň haram metleri akly ýeten okda şol. Şon ýaly peýanky diýişiň ýaly bar ýa. Hakykatan peýdalanma. Bilmeli teň bir näçe gerekdigini bilmeli. Ol köp ýemek, köp ýanky maşyny olmak, şo zatdan bir
näme diýip bir ramka Düdügünü diýip bar, düdügünü bar, limiti bar. Avtolog mysal üçin 60'dan sürmeli, ýa 60'dan sürmeli. Düdügünü bar. Men 60'dan turýan. Umuman ýa-ni Men ine dogry men radar maňa ýylda bir edek gelýänler, onuň käňel nokta. Sebäbi men 60'da men dogry düzgün turýan. Indi diýjek bolan TikTok mu ýa başga ulgammy tehnologiýam dogry peýdalansa, Elon Musk dogry peýdalanýar. Emme da deline. Nirde gezip ýör? TikTok näme düşünýär bilýär misin? Näme üçin çykan? Indi men aýdyp bir saňa açyş etip bereýin. Hytaý TikTok çykaran şu alym üçin çykaran bilýär misin? TikTok. Indi Hytaýdaky TikTok'lar diňe alymdatdyr o ýa-ni Hytaýa gitsen, Hytaýda TikTok'dan alymdatdyr oýlýar. Bizde TikTok näme üçin oýlýar? Bizde däl, tuz başga dünýäde näme oýlýar? Diňe hey şo oýlýar. Alym. Ana dogry peýdalanýar. Ana olar dogry peýdalanýar. Sebäbi men Hytaýda okudum da, Hytaýda okanda. O ni juda zungwa. O jiawaza. Şonna bize öz ulgamyzdan, telewizion ulgamdan. Şonna diýädiler. Biz diýä gepleşikleri 1 sagat şu wagt epes wagt bolandyr biziň gepleşigimizde. Şuň başynda minutyny görmediklerim kändir şu wagt gepleşigi. Köpleýdi. Olar näme ni öňe sürjek bolýan ekenler şu wagt bize diýdiler. Biz QR kod goýjak. 1 minutlugam şo gepleşigi goýjak. 1 minutdan hemme gepleşik 1 minut. Aşağıda QR kodu bolýar. Görjek adam dolu görjek adam QR koddan skaniýer edip görürdik. Onuň TikTok'un 1 minutda indi soň 3 minut. Indi be 10 minut. Indi köpürtdi. Indi 10 minut doldy TikTok. Haçan ýene 10 minut doldy. Hytaýlan satan üçin şeýle bolan. Umuman Hytaýda satdy men onu. Men alym. He satdy. Men alym diýen molet. Ne diýip? Jimal TikTok keselle git şoň üçin. Akbarat. Akbarat mı? He, tuğunum. Onu akbaratın dostlaşmalılar. Şoň Onu böyle akbarat nomerini vere, onunla katlaşmalı bolýar bir. Adat sawol gepleşiger. Gepleşik nesip edenden nesillerimize galar, seni tanımayanlar tanar. Nesip bol. Yıllara galar nesip bolsa garrar nesip edenden. Garrasa çağılamız, atıklamız, çoğuluklamız görür. Gowy bir terbiýe berji gurrunlar gurulatyk mykага diýär. Bu ýanky diýişim ýaly biziň sözlerimizi dogry peýdalanarlar.